Türkmenistan'ın Alınmar Akademiyasının Tarih ve Arkeoloji Institutu tarafından kurulan giň meşhur masaty meşhur tarihçiler, arkeologlar, etnografiýany we günnägori öwrenjiler, belli professorlar hem-de ýaş alimler şeýle-de daşary ýurtlaryň şortany Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Russiýa Federasiýasynyň, Germaniýanyň, Türkiýanyň, Iranyň, Pakistanyň, Azerbaýjanyň, Belarusyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Özbegistanyň şeýle-de beýleki döwletleriň muzeýleriniň wekilleri çagyrly. Bu ýerde aýdym sady çykyşlara giň orun berildi. Aýdym sady çykyşlardan soňra Alman masatynyň binasynyň girilgesiniň öňünde ýaýganylan Änew medeniýetine başlanan sergi bilen tanşyldy. Bu ýerde görkezlen gymmatlyklar şolsana muzey garnalaryna saklanýan seýrek duş gelýän tapynylar özüniň ähli gözelligi bilen halkymyzyň baý medeni mirasynyň keşfini we köp ugurlygyny nesilden nesile geçirilip gelinýän hem-de biziň günlerimizde çenli öz boşlugyny saklap galan gadymy milli däplerimiz şoklanýarly. Özüniň gözelligi we şeper ýerine ýetirişi bilen haýran galanýan haly önün beri ajaýyp milli nagşylar bezeginde häzirki döwürne Änew medeniýetine mahsus bezek sungatynyň täsir alamatlar duş gelýän halk amaly haşam derejeliginiň eserler aýratyn ünitjekdi. Mälim bolşaýaly ýakynna hormat prezidentimiz arkada gahrman serdarymyz halk köpçüligine ýetirilen Änew müňgilliklerden göz başalýan medeniýet adly täze kitabyny hutşy gadymy medeniýete bagşlady. Gadymy maglumatlary özüne jemleýän bu eser Magtymly Pragynyň doglangynyň 300 ýyllyk şany senesine beslenýän hem-de Türksoy guramasynyň şözgüdi boýunça türki dünýäsiniň beýik akyllar şahyrynyň ýyly diýilip oglan edilen şu ýylla türkmen halkyna ajaýyp sowgat boldy. Umumy mejlisiň çäklerine ýyglananlar ady rowayaty urulan Rafael Pampelli'niň şowlugy, Liza Pampelli'niň ýatlamalarını uly gyzyklanma bilen dinlediler. Bu alymyň zähmetini netijesinde Änew medeniýeti dünýäde meşhurlyga eýe boldy we almy adalgalaryň sözüne kemişlik girdi. 1904-nji ýylda geçirilen arkeologik gazaw agtarış işleriniň başynda üstü açylan täze açyş şol döwür üçin haýran galyjy waka boldy. Arkeologi ilminiň ötüşine uly goşan şol barlyklar häzirki günde adamzatyň taryhyny öwrenmekde uly ähmete ýeder. Çykyşlarda bellenşýäli Änew depeleri adamzat ýaşaýyşynyň bir näçe gatlaklarynyň ibaratdyr. Olaryň her biri döwürniň täsin aýratynlyklaryny özüne jemleýär. Änewiň ak buğdaýyň ösdürip yetişdirilen gadymy watany dagyny tasdiklayan buğday we arpa däneleriniň garnyrlarynyň ýüze çykarmagy haýran galyjy waka boldy. Mälim bolşaýaly bu açyş Merkezi Aziýanyň däneli ekinleriniň ösdürip yetişdirilen dünýädäki ilkinji sebitlerinden biri bolanyny öňe sürmäge şert öretdi. Şeýlelikde Änew medeniýetiniň gadymy oturumly ekrançylyk bilen meşgullanan ýylaty, gadymy ata-babalarymyz adamzat taryhyna ilkinji bolup däneli ekinleri ýetişdiren we buğday unundan çörek taýýarlanan ilkinji halklaryň biri bolupdyr. Çykyşynyň ahyryna Liza Pampelli özüniň taryhyna kimde Rafael Pampelli we türkmen halkynyň baý medeni mirasyny öwrenmekde beýmeşhur goşan beýleki meşhur alimleriň ýaty ýadygarlygyna hormat bilen garaýanyklar üçin hormat prezidentimiz we türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda şeýle-de ähli türkmenistanylara hoşalyk sözlerini aýtdy. Halkara Türkiye Akademiýasynyň ýolbaşçy Şahin Mustafaew bu içäreleriň diňe bir türkmen halkynyň baý taryhy medeni mirasynyň wagt edilmegine özüniň goşandyny goşmak bilen şäklenmän. Eýsem türki dilli halklaryň dostlugyny gatnaşyklaryny mundan meýlekde pogtalandyrmakda ähmetli goşant boljakdygyny belledi. Türkiýe medeniýetiň we mirasyň halkara ganasynyň ýolbaşçy Aktoty Raýymkulowa Türkmenistana geçirilen şäherleriň halklaryň dostlugyny pogtalandyrýan anlatmak bilen ýokary guramaçylyk üçin hormat prezidentimiz we gahrman arkadamyda hoşalygyny beýan etdi.
Koreya Respublikasy, Merkezi Aziya Dostluk Birleşiginiň ýolbaşçy Lee Ok-yeon we beýlekler türkmen topragynda myhmansyr garşylananlyklary hemde şu gedeki şäherleriň ýokary derejede gurulanyny üçin türkmen tarapyna hoşallyk bildirdiler. Russiýa Federasiýasynyň Alimler Akademiýasynyň Maddi Medeniýetiň Taryh Institutynyň direktorynyň ilmi işleri boýunça ornmasary Natalya Solovyowa öz gedegini Türkmenistanyň şäheriniň gadymy döwürlerden bäri medeniýetiň mühim ojagy bolanyny bellädi. Bu ýerde dörli medeniýetleriň özara alşmasy bolup geçipdir. Munyň özi dünýäniň ähli künjeklerinden alimleriň ünsüni özüne çekýän dünýä ähmetli arkeologik ýadygarlyklaryň köp bolmagyna da özüniň beýan tapýar. 1990-njy ýyllaryň ahyrlaryna we 2000-njy ýyllaryň başlaryna Änewiň Demirgazyk tepesindäki arkeologik galyw agtaş işleri belli Amerikan arkeologi Frederick Hippert'in yol başlygyna näki türkmen Amerikan ilmi baýlyk topar alyp bardy. Oň netijeleri boýunça ýürüte ilmi monografiýa çap edildi. Şu gedeki maslahatyň hormatly myhmany bolmak bilen alim Änew şeherçetindäki alyp baran galyw agtaş işleriniň dowamyna professor Rafael Pampelli'niň barlyklarynyň ilmi nukdaý nazardan täzeçil aýratyn mühim ähmetini belläp, ýakyny Änewde we merkezi Köpetdagda geçirilen arkeologik işleriň akal tebitiniň Ewraziýa giňişligindäki ösen gadymy medeniýetleriň möhüm merkezi bolanyny ýene derwedek dol tasdiklanyny aýtdy. Maslahatyň işe berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne Änew medeniýetini öwrenmek hemde dünýäde wagt etmek şeýle-de Änewiň gadymy we orta asyrlar medeniýeti atly iki bölümine dowam etdi. Çykyşlarda bellenýär, bu ilki ekrançylyk medeniýetiniň ýadygarlyklarynyň öwrenilmegi 19-njy asyryň ahyrlaryna başlandy. Şondan ýagny 1886-njy ýylda Zakaspy oblastynyň ýolbaşçy general Kamarov Änew galasyndan uzakda bolmadyk ýerde ýerleşýän iki sany beýik depe üns beripdir. Şondan soň Pampelli'niň geçiren toplumlaryň ilmi baýlyk işleriniň netijesinde toplanan täsin arkeologik maglumatlar Merkezi Aziýanyň Eneolit döwrüniň ýadygarlyklaryny öwrenmekde uzak wagtlap esasy çeşme bolmagyna galypdyr. Änew medeniýetiniň üstüniň açylmagy diňe bir Türkmenistan üçin näleýsem tutuş gadymy gündogaryň ekrançylyk medeniýetiniň taryhyny öwrenmekde ul ähmete eýe bolupdyr. Adamzat medeniýetiniň ilkinji ösen merkezlerinden biri hökmünde ikrar edilen Änewiň gadymy depeleriniň 20-nji asyryň bütün dowamyna alimlaryň üns merkezinde bolmagy ýöne ýerden näler? Türkmenistanyň özüniň garaşlygyna eýe bolmagy bu täsin ýadygarlyklary öwrenmekde täze tapgyryň başyny başlap türkmen taryhçylarynyň we arkeologlarynyň daşary ýurtly kardeşler bilen netijeli hyzmatdaşlyk etmek üçin giň mümkinçilikler öretdi. Bellenýär türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda olar bilen şeýle-de olaryň nesilleri bilen işleşmek, ýurdumynyň dörli künjeklerini arkeologlaryň saparlaryny guramak, umumyň galyw agtaş işlerinden bagly guramaçylyk işlerini alyp barmak mesel etdi. Rus hemde türkmen hünärmenleriniň birlikdäki tagallalarynyň netijesinde geçirilýän galyw agtaş işleri diňe bir arkeologiýa ilminiň üstünlikleri eýe bolmagyna ýardam etmän isem Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky medeni insan perwer gatnaşyklaryň hassa pogtulanmagyna goşunt goşar. Ma'lum şäherli häwatda ýurdumyzda bir näçe halkara arkeologiýa ekspozisiýalar alyp barýar. Ýurdumynyň alimleri we hünärmenleri daşary ýurtly kardeşler bilen bilelikde türkmen topragyna saklanyp galan köp sany arkeologik ýadygarlyklaryň medeni gatlyklaryny öwrenýärler. Şöhratly geçmişimiziň ýadygarlyklary bahasyna ýetip bolmajak gymmatlyklar bolmak bilen halkymyzyň taryhy we medeni tejribesini türkmen döwletliginiň şany senelerini şöhlanýanyp ata-babalarymyzyň dünýä medeniýetiniň ösüşine ägirt uly goşunt ona şaýatlygy diýär. Gadymy merw, könülgünç we nusoy ýadygarlyklarynyň UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girilmegi, ýurdumyzyň medeni mirasynyň obyektleriniň ýokary ähmeti ýediginiň halkara derejede ikrar edilýänine şaýatlygy diýär. Umumy pikire görä Türkmenistanyň ajaýyp arkeologik ýadygarlyklarynyň biri bolmak bilen Änew Sewitin gadymy medeniýetiniň sutnamasy hökmünde gorulyp saklanmalydyr. Hemişe bol hasyl berýän bereketli türkmen topragynyň dünýä ekrançylygynyň gadymy ojaklarynyň biri bolup durýanyny barada pikir ähli çykyşlaryň içinden ýer-sargyç bolup geçdi. Alimler tarapyndan suwd edilen surumly ekrançylygyň gadymy ojagynyň ýerleşýän ýerine 2005-nji ýylyň iýul aýynda buğdaýyň dünýädäki ilkinji we ýeketek muzeyi bolan Akbuğdaýyň milli muzeyi açyldy. Bu ajaýyp bina özüniň öýel boşly binägäli guruluşy bilen tapatlanyp altyn sümmülleri asmany uzayan buğdaý destesini ýatladyar.
Türkmen toprağına bizim iyyamızdan 5000 yıl ozal, yani 7000 yıl mundan ozal, üstülüp istirilen 1904-nji ýylda Rafael Pampeli'nin ilmi gözlegleriniň dowamyna tapylan buğday däneleri muzeyiň iň möhüm gymmatly gopdurýar. Bu ýerde köpetdaň eteklerindäki beýleki ekrançylyk ýerlerine tapylan tapynylar hem ýerleşdirilendir. Olar daşdan yasalan däni öwejler, el degirmen daşlary, bürünç kätmen, bürünç bıçak, ýa galynýan gural, keramiki gaplaryň bölekleri we beýleki iş gurallary hemde hojalyk awzarlardyr. Geçirilen bağlarlar Eneolit we bürünç eýamynda Merkezi Aziýa sewitiniň oturumly ekrançylarynyň we sehra mallarlarynyň arasyna özara medeni gatnaşyklaryň bolanyny tasdiklaýar. Portoton peýdalanyp ýyglananlar dawaralaryň ýokary goramaçylyk derejesinde geçirilenligi, şeýle türki dilli döwletleriň köp ugurly hyzmatdaşlygyny giňetmäge, halklaryň dostlugyny pugtalandyrmagy, milli gymmatlyklary, umumy medeni däp desturlary we ruhy ahlak gymmatlyklary wagt etmäge önükdirilen giň meşhurly iş üçin hormat prezidentimiz Arkadar Gahrman Serdarymyz hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadarymyz çuňur hoşalyklaryny beýan etdiler. Maslahat atnaşylar diňe bir şöhraty köp asalyk taryhy bilenler, eýsem ajaýyp keşif bilenler özüne çeken änewiň her zaman ötüşine hayran galanlyklaryny aýtdylar. Alimlaryň pikirine görä, äne toprağynyň her bir künjegi özüne bahasyna ýetip bolmajak gymmatlyklar saklaýan hazinalar meskenidir. Bu gymmatlyklar geljekde taryhyň henide çenli açylmadyk sırlaryny dünýä äşkar edip biler. Maslahatdaky ähli çykyşlar ýürüte ýygynyda çap ediler. Gadymy äne medeniyeti atly halkara alma maslahat atnaşylar şäheriniň ahyryna hormat prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Soňra gadymy äne medeniyeti atly halkara alma maslahat atnaşylar Seyit Cemalettin ýadygärlikler toplumyna gedilenç etdiler. Bugunky guralan gedilenç halkara maslahat atnaşylarda ýakynly duýgular galyrdy.